Aşgabat şäheriniň köp gatly jaýlarynda oturdulan liftler kadaly işlemýärler. Bu diňe belli etrapçalarda bolman şäheriň köp bölегinde soňky ýyllarda kurulan köp gatly jaýlaryň ählisinde hem liftler kadaly işlemýär. Aşgabatyň Oguzhan köçetiniň 108-nji köp gatly jaýynyň 2-nji girilgetiniň öz adynyň efirde tutulmalygyny soran bir ýaşaýjynyň Azatlyk radiosyna gurrun bermeni ora olaryň bu jaýa göçüp gelendiklerine 10 ýyldan gowrak wagt bolupdyr. Şu 10 ýylyň dowamynda biz liftleriň bozulmagynyň haly ýadadyk. Haçan wurdan lifti işlemýär. Ustalary çağırýardyň. Olar gelip lifti bejerdim edip gidýärler. Emma ertesi wurdan ýene de lifti işlemän dur. Bu bolsa ýaşaýjylar üçin uly kynçylyklar döredýär. Çağaly eneler ýaş sagatynyň kalyatkasy bilen hälisinde ýokarky gatlardan aşağı düşüp minmeli bolýarlar. Çağalar salkyn howada gedelenje çykarmaly. Olary hälisinde saglyk öýlerine alyp barmaly. Etil garrylar bilen hemşeýle olary ýokarky gatlara piýada mindirip düşürmek ýa sany mindirip düşürenden hem kıyın. Galy berse dukanyň azyk önümlerini tatyn alyp, gaýgun garpydaly azyk önümlerini ýokarky gatlara göterip çykarjak bolsaň, bu adamlary maýryp barýar diýip ýaşaýjy aýdýar. Ýaşaýjylar ýyllar boýu arz şikaýet edip gelseler de netije bolmandyr. Olar ahir bu meseleni çözmek, işine sowukdala garýan jogapkar işgärlere temmi berdirmek maksady bilen 17 adam gol goýup Aşgabatyň Köpetdağ etrap prokuraturasyna ýüz tutupdyrlar. Emma prokuraturadan hem netije bolmady. Köp gatly jaýlarda ýaşaýan ýaşaýjylaryň sözlerine görä, islendik liftde çıralar titeden ötjer. Liftiň lampyçykasy köýse, onu bir hepde 10 ullap çalyşmaýarlar. Garanky liftde girmäge bolsa çağalaram, ýaş gelmeýler hem gorkýarlar. Islendik adam garanky liftde girse, ol özüniň haýsy gata çykjagy baradaky knopkany gözläp tapman durýar. Şeýle de liftden düşeninde jaýyň gatlarynda haýsy gatdan görkezýän ýazgy hem ýok. Haýsy gata baryndan görkezýän ýazgy liftleriň içinde hem ýok. Liftleriň içinde goýulan lampyçykalar hem juda körek ýanýarlar. Şol sebäple tanış adamlar bir ýerini görläp kimdir biriniň kämihmançylygy da gelaýda, ol adam girjek öýüni tapýança bir näçe gerek lifte minip düşüp kösenýär diýip ýaşaýjy aýdýar. Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä lifti bejerýän işgärleriň arasynda öz işini oňarýan hünärmenler hem az. Lifti bejermäge gelenlerinde ýaşaýjylaryň käbirleri olardan has oňadyrak seljerip lift bejerýän ustalara liftiň kemçiligini görkezip bilýärler. Emma men usta diýip gelen hünärmeniň ölen görkezilip duran kemçilikden hem başlary çykmaýarlar eken, bir gezek kadaly bejerip gitseler, iki gezek baştan sowum edip bejerip gidýärler. Ertesi biruni ýene de lift bozulup dur. Öz adynyň efirde tutulmalygyny soran Aşgabat lift edaratynyň bir hünärmeniň aýtmanyna görä bolsa, jaýlar kurulanda liftler kadaly goýulmandyr. Emma jaýlary kabul etiş topar tarapyndan lift edaratyna liftleri kabul etmeklige görkezme berilipdir. Indi bolsa liftlere jogapkärçiligi diňe lift edaraty çekger, kömege gelýän wezipeli işgär ýok diýip olaýdýar.